Türkmenistanda Tomusky din jalş mewsüminiň dowam edýän mahalynda Daşowut welaýatynyň edara kärhanalarynyň işgärleri Hadar deňdiniň kenaryndaky awada syýahatçylyk dolanda din jalmak üçin ýollanma satyn almaga mejbur edilýärler. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän ýurt içindäki habarçysynyň tasdiklamagyna görä, ýollanmany satyn almaga mejbur edilýän işgärler 5-10 gün aralygyndaky din jalş üçin ortaça 2500 manat çykdyjy etmeli bolýarlar. Bu resmi kurs bilen ortaça 714 Amerikan dollaryna, Garabadaryň narhy bilen bolsa 131 Amerikan dollaryna barabardyr. Her bir edarada ortaça 30 adam işleýän bolsa, her ýyl olaryň 5 tansy awada din jalmak üçin ýollanma satyn almaly. Olaryň bu ýerde din jalmaly güni edara görä ütkep ortaça 5-10 gün aralygynda bolýar. Ýollanmanyň bahasy 200 manata deň. Ýönümüňe ýol kireyi we naharlanmak çykdyjylary degişli däl. Çykdyjylar ýüz göterim işgärleriň üstüne ýüklenýär diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy 1-nji iýulda gürrüň berdi. Dürli edara kärhanalarda işleýän işgärleriň onlarçasy bilen söhbetdeş bolan habarçy, ýollanmany satyn almak islemeýän işgärlere işden çykaryljak barada haýwat atylýandygyny hem bellidi. Gitmek islemeýänlere ýüz göterim işden çykarlarsyň diýýärler. Galy berse-de bu ýollanma diňe bir adam üçin niýetlenen. Ýolbaşçylaryň işgäriň maşgalasy bilen işi ýok diýip, habarçy Daşowutly büdjet işgärleriniň biriniň sözüni getirdi. Büdjet işgärleriniň ençemesi ýurtda ady haritlarynyň we hyzmatlaryň narhlarynyň gymmatlan döwründe bir gyra pul artdyrmak beýlede dursun. Özlerinden talap edilýän goşmaça çykdyjylar sebäpli aýdan aýa pul ýetirmegiň hem özleri üçin uly problema bolup durýandygyny aýdýarlar. Şu wagt işgärler öz işleýän edara kärhanalarynda remont, awatlaýyş işlerini geçirmek üçin de çykdyjy baryny edýär. Bu remont işleri doğrulugyny işgärleriň hasabyna amal edilýär diýip, anonim şertde söhbetdeş bolan Daşowutly büdjet işgäri aýtdy. Adatlyk radiosunda gürrüň edilýän ýagdaýlaryň Daşowut welaýatynyň haýsy edara kärhanalaryna bolýandygy barada dogry maglumatyň bardygyna garamazdan, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olary köpçüligi mälim etmekden saklanýar. Şeýle-de Adatlyk radiosynyň bu aýdylanlar barada Daşowut welaýatynyň häkimliginden kommentar almak synaşyklary hem häzirlikçe netije bermedi.